Salam Safar ağa, salam Halmurad ağa. Ya salam, oğlu çağırıyına salam, kovumusunuz. Hoş gördük. İyileşler, salamu aleyküm. Salamu aleyküm Safar ağa. Oğlu çağırıyına vatandaşlar hemen salam. Salam. Kovmuya deylaniz. Şükürler ya, oğlu çağırıyına buğun tenine alp barcı ol, viduşi. Bizim iki tane yaş oğlun. Doğru oğluna cevap verir. Amerika var arada ödün vururun vermeli orsun. Tanıyan yurdumuz değil, bizden katı uzaktu. Şu Amerika var arada vururun yemedeli. Yani şu sayılovdan son kızıklı zatlar olayan yalaklı yurdumuzda. Onu bu şu sayılovlar var arada vururun değil mi? İksan prezident var arada. Bol ya. Benim ömürgatı bilip barayan adım yok. Amerika'da yaşatamam yönü. Var biliyeceğimden gururun vereyim. Neyme. Hava şu noyabrda sayılovlar bollu. Noyabrın 3'ünü benim katmıştım. Benim kanalım yapılmaka. Şu yerde bir kıyıkacık videoda çekip koyuptum. Adamların yüzünü almak bolunu. Otaydı nimetmek bolunu. Dönü. Şu Türkmenistan'a bizim yaşayan vatandaşlarımıza sayılov diýilýän zadyň nähili geçirilýändigini bizim ömrümizde görmedik zatlamyda Türkmenistan'da yaşasagam. Hiç bir prezident bize şey dip gidip sayılowa barıp gatnaşyp şolar saylamadyk da. Şu sayılowyň geçirilýän jaýlary nirede yerleşýän nähili şu zatlaryň biljekler, men aýdyp biljekler Türkmenistan'a. Nirik barıp saylamaly yerlerde geçirilýän, rayonlarda geçirilýän, owalarda geçirilýän. Ben ýeke saylawda gatnaşyp görmedim de, geňdir. Şoň üçin diktator geldi da gatnaşmanyň üçin, gatnaşmalar keninde para. Yalan saylawda gatnaşyp görmäge bizim wagtymyz ýok, Halmurat. Ýöne bir zady Gatibberg billap geçirdim eliyada şu yerde Türkmenistan vardı, şu saylawlar vardı. Menen bu mahalky bagşygdymy saylanana men ýokdum. Ýöne men öňkü bile işlen işgärlem ara bir gatnaşyk bar, o mahallar telefonla täzelenenler, o mahallar onun olagam köpsi ors milleti bolan soň olaram göçüp gitdiler Soýuz nimeden öz ýurtlaryna. Onun şolar gurrun verdi, galany bar, täňtegim Türkmenistana bolan olaram soň gidipdirler, Worsiýede zady. Ýöne şolaryň gurrun berişine görä, oly diýdi, saýlaw boldy diýdi, täze prezident saýlandy diýdi. O kimmişin diýdim onu, adyny aýdyp bilen görüli. Şu plan iýip aýtjak we soň belli boldy kimdigi, onuň diýdi, bize ýokardan prikaz geldi diýdi. Biziň işgärlemeden baryna diýdi, ýygyna gitdiler diýdi. Edarada. Onun ödem bu edara nemede? Burucu harbi bolan soň gelip ýygyna gidipdirler. Şol harbi gulluga derişli işgärler bary gidip şu Gurbanyguly Berdimuhammed we ses vermeli, bolmasa stasiýa bilen birdaý hemmeňiz çykarat işden diýen ýaly ugroza bolupdyr da. Ondan soň işgärler aýtdy, biz işimizi şunça ýyl işläp diýdi, şunça ýyl opdymyz we pensiýa ýetip gelýär ýaşymyzam diýdi. Stasiýa bilen işden çykaryp soň pensiýadan kesilmelimi biz diýdi. Gitdik näme deliydi. Şoňa ses vermelidiler, şoňa ses berdik diýdi. Ýa-ni ýagdymyş zatlary. Bermedik boldylar, men soň atardylar, berdi diýip. O zatlar aňdap, ýani Türkmenistanyň. Ana şolar ýaly Sovet demetinden tatlı, ýeke Türkmenistanda däl ähli şonlarla. Ana şeýle şol Sovet demetiniň emeti, etek bir döwletde de bir Pribaltikalarda da atda bolay, mesela saýlaw sistemasi ýok diýdegem ýalançy bolmaz. Onuň şolar ýaly saýlapdyrlar şeýdip baran barmadyňa madynyň özleri tanyrlar. Şol neme diýip saýlany diýip onuň näde bolmasa 90% ses ýygnaýamyşyn. Tanamadyk adam ýa näde ses berýän sen? Näde şu 90% ses ýygnapdyr, biz tanamdygym ol adamyny.
Diyemem, öyle çağırıyorlar, saylov sistemasi bağımı, şu taylak bir baralı. Sol spiserini ben okuyup gördüm. Yok, formalli hemme zat var, yalak golün yönü, bizde saylov sistemasi yok. Bir, ikinciden bizde, yani konstitusya, yani 95. yıldan beri işlen yok, 93. yıldan beri. Yok. Onu heylek saylov oluyor. Hemme zat formalli. Onu yönü adına aydan oklur, adına aytmalı her zatın. O devletem del, yani respublikada del, devlet, monarxiya. Onun adına aydan oklur, bir adamlık devlet monarxiya oluyanlar. Hakiki. Onun adına aytmalı, saylov edip, saylov sisteman bolmasa, ne hadip saylov geçiriyor. Yani kanunun yok, kanun vorucu organlar var, medeniyetin yok, medeniyet ministri var. Şolar yalak yağday var bizde. Neme? Zatlan adınaydın, öyle çağırayım da. Bu yankı ya ulu kemçiliklerini aydanızda onu devlet bari yalak, yani konstitusi işleyen yalak, hukuk bari yalak kol görünüyor da. Yönü eylesini yine taydınlar o şey neme yanlışlık ediplerler diye yalak oluyor da. Şunu kabul ettiğimiz oluyor. Şuna çenli edilip görülen zat biz yani padistede ololu, apadistede ololu diktaturan korak gezdik. Şunu legitimleştirdik. Hiç zaten adına aydım doğru. Monarxiya olsa ne hem çıkıyor? Monarxiya diyeyim doğru. Şunu ağırlaştıran oluyor, bizim şunu kabul ettik. Demirler. O prezident diye, o neyle prezident oluyor? Monark. Doğru. Doğru, hakiki. Monark. Bir adamlık devlet başka ne hem adi başka yok adam. Ne mesela para şu medeniyet ministri dediğiniz doğruyun temadan azıcık çıkmalam orada men bir zati yadıma düştü de bir bilemek 2009 yıl olmalı yani prezident bolanın son medeniyet ministri edip bir 8 klas bilimi bilen pedagogический училищен utoran bir denan maşgalany medeniyet ministri edip belläpdir. Bulam öz ýakyn emes diýdiler. Naýdy oturmaýyn nämetligini. Onun bir awaza diýilýän ýerde awazada konkurs geçirilipdir de konsert geçirilipdir. Oýun şonu çykyş etmeli ansambl bolsun, çykyş etmeli aýdymçy bolsun, tansçy bolsun, şol neme diýen ekeni, gol çekýän ekeni. Medeniyet ministri oňam kabinetine barmaly, her kim bar nemesini ardasyny ýazyp çykyş etjek adam sany aýdyp gaýtmaly ýa-da bar ýazdyryýardyk diýär. Onuň barp diýeni ne plan ýa-da bizne şuňa kvartet öğrettik. Yine de şu adam neme şuňalyk ady planladı kvartetimiň ady zat diýip aýdýam şunu. Bolýa gulýaly çykyş etseň edin ýöne taknady iki adamdan kän bolmasyn niýe diýdi. Onuň ýok kvartet öğretdik diýdi. Bolýa diýämsin ýene-de. İki adamdan kän bolmasyn taknady çykyş etjek adam diýdi. Onuň inişol getirip oturdan adamsa ministri deyip oturdan adamsa kvartet bilen duýedin näme bilen. Şonu ýadyma düşüp gülkim tutdy da ýa ministr medeniyet ministri diýdiňiz bolýan. Birazcık temadan çyksam şonu aýdyp geçeýin edim. Indi şu noýabryň 3-üne gaýdyp gelsek bir Amerikadaky bolan saýlawlara gaýdyp gelsek menem şol ýürüýte gitdim saýlawy birazcık kiçiräjik gyýtgarak edip video çekdim. Türkmen halkymydan görür ýaly saýlawlaryň nähili geçirilýänini ömrüne görenem däldirler. Men görmedik bolsam beýleklerim görenler diýenne. Onuň şu mahal şu wagta çen dogry maýsam şu wagta çenni Amerikada bir uly döwlet, demokratik döwlet, o bir açaçanlyk, aýdynlyk şeýle bir güýçli döwlet diýip gözüňme gelýärdi. Ýaşap ýören ýurdum ýoksam şuna çenni şolar ýaly pikirdedim men. Ýöne soňky döwür şol noýabryň 3-ünden soň ýa-ni saýlawlar geçirilip utorandan soň neme de Biden'ın eden işi saýlawlary ýa-ni adamlar
üstüne uçura durup, nobata durup, saylava barmasınlar, şu virüs, Covid birbirine yokuşmasın deyip, öz taraptarlarının hemmesine yüzlenip, poşta bilen uğradım deydi. Poşta bilen gelýän keslerim bir küçüğün egileye, olar açıp bilmediýän çalaram ýene bir küçüğün geçýändir de, şol sebäpli buňa ses beren adamlaryň nemesi netijesi azajyk gijirak çykdy da. Oňa çene Trump'yň bolsa, Trump'yň tarapdarlary bolsa, gönümel barıp yerlerdäki okruklara barıp ses berdik de. Onuň olanky ýam taýin olanky. O Trump'yň. Inni şu ýerde son görüp oturduk bolyn, nähilem bolsa bizim hemmemizin köp bilen içinde bizim yaşayan rayonlarımızda mena işgärleriň bar Trump'y golladylar. Onun häzir küne çenen bugün küne çenen bilen hemmesiniň keypem ýok. Bolýan zatlara da biraz gaharlarym gelýär. Her kim öz pikirini aýdýar. Pikir alşýar işte de şu barada. Nämeden beýle boldy, nädip beýle boldy? Kim münäkär, näme etdiler, näme goýdular? Bul geçen tapar göränsiňiz ol Kongresde nemäniň Trump'yň tarapdarlary barıp urup girdiler. Daşynda durup netijesini dinleýän adamlar, emma bular şeýle neme bir zat iterendir de işler içinden şeýle adalatsyzlyga da bir nemesi bolandyr da adamlaryň. 5 adam da ölüp durmuydy. Ha, o şu 4-5 adama ölüpdir. Onun men diýjek bolýanlarym görýäňim şu ýerde adamlaryň alan nemesi de terbiyesi, yerli milletin alan terbiyesi, şu adalatsyzlyk ýok ýerine can bermelen bolsa taýin, ölüşmelen bolsa taýin, biz bolsa tersine başga hili terbiýelendik de. İçeride gürlemek bolany, ay saýlaw biz sizem geçer diýär. Türkmeniň ata-babalarymyz da gidip motorum biz sizem geçýär saýlaw diýär. Sen gitmesen, men gitmesem, o gitmese, goňşy gitmese, garnaşlar gitmese, kim saýlamaly? Olara geregem şu. Sen adyňdan atyp oturýarlar, oň adyňdan atyp oturýarlar. Ýödüne gerek adamdan taýlap, dogry dälmi? Saýlaw sistemasy baý bolsa, barmasaňam sen ýerine hiç kim atyp bilmeliler. Şu sistemi bolman soň ýerine de atyp ýörler. Başka da adam edip ýörler. Dogry, dogry. Başka bölüm bolun deme bizim ýagdaýymyzy üýtgeşigirek oluyor çarayymda. Ha, oşu men şu wagt Türkmenistan bilen ulokan bir demokratik döwleti deňeşdirme, isleýänne, deňeşdirip görýänne, biz Türkmenistanda ýaşamada saýlaw diýilende adyň nämeden bilýän ýokdur. Baramdym, göremdym, eşdemdim, nirlerde geçirilýänden bilýän ýok. Bu döwletde bolsa edil bir patriot ýaly gitmeli, şu saýlamalymyz gitmeli, saýlamaly. Barýan adyň belirtýän saýlaýan, kim isleýän bolsa. Şolar ýaly. Ýöne bunun öňki prezidentler saýlamada da bize bular ýaly gowuk almagal eşdemdi ýokdur. Her kim özüniň nemesini netijesini çykarýar, kim ýeňdi, kim uturly. O efirde berýärler, onuň inaugurasiýa geçýär. Ana bar bolan şon ýaly bular ýaly gowuk almagal bolan ýokdur. Mine birinji gede geçdi bize şu Amerikada şolar ýaly taryhyny. Gowuk almagal bütün dünýä belli boldy bu gowuk almagal. O adam ölüşüge mollu, ine biyem tariha girir. Adam ölüşüge mollu, şunyalık 45-nji 46-njy prezidentin saýlawynda şolar ýaly 4-5 adam öldüm, şunyalyk gowum turdy diýip istoriýada tariha da girer be. Olu şaryny şu prezident bolmak gowy öýdýän gidetlere gelenok baranlar. Sapara. Prezident bolup görelmasam aýdyp bererdim, edilmedilermi diýip. Bilmedim, şolara anlat berjek gelen täm bu gykly guturjogy megdany o. Şol menin şol barada siziň ýaşullar pikiriňizi bilesim gelýär. Şu inaugurasiýany 20 sene bolýar da oň gaty bir zatlara garaşýar biz. Nämeler bolup geçer, nämeler bolmaz. İyi misalalyk bile geçirmi ya, ýene öňkü ýalyk
doktor müýür, belki bu ýerde näýilik bir demokrat döwlet bolandan herkime ýara götürmäne ruhsat da berýärler. Onda şol bir birazcık bir çekindirýän tarapy var. Köçede gidip barýan bolsaň, şo näme köpçüligi näme dip demonstrasiýa gatnaşan bolsaň, gapdalyndaky barýanlarda ýaraganmadyr, bilen ýokda, bilen ýokda. Onun näme kim bilen näme bolup geçer inaugurasiýadan soň. Yo işlat borot yok. Geçer rolün yönü Trump katı yapışya. Ben görýän demem. Men siyasat kendime demok Amerikan siyasetine düğünün kendi idarlamak da yönü. Yani protokol palçılar var şolary diňdiýenne. Konspirasiýa nemeleri. Deme geçer 20'sine. Yönü o inaugurasiýa bir 3-4 aydan soň yine de Trump'a meňdeş biri neme däme mümkin sebäbi uruşsuz bermejege meňdiýär-de. Şu wagt bir demokratlaryň ähli bu supujurluklaryny ortağa çykaryp başlapdylar da men ýuwaş-ýuwaşdan teredýän käte neme. O gatul skandalla gitjek demeler var da. Ne şu da adam bu yani täze bolun Biden'i alıp yatar mı kan yani? Ne bu yani Al-Qaida çenligi diye de Al-Qaida'yla neme Amerika finanse edildi de. Şu da atlar çıkıp var ya da. Ulu da atlar oluyor öyle oyuncak da atlar derler. Al-Qaida deyip dünyanın nemettiler de. O ben öňe bir kitapar aýdypdym, islenlik terrorun, ulu terrorluň aňyrsynda bir döwletiň gurumaty ýatandyr. Onu terror bolýan nädir? Sebäbi hiç kimin nemetine dälle, ýani finans ýagdaýyna gawat gelen nokta ol realak demeli. O. Ene şol realak demeler, komplo nemeler çykýar da orta. Demedi urapdyrlar şonu. Onun kanunu işleyen yerde o zatları seyretmeli oluyorlar da. Hakiki şol Trump ol näme işler etdi? Meselem şu hakda gurrun etsek, aýdaly Biden öňlämi işler etdir. Ya Trump näme işler etdi? Edil prezident döwrüne 4 ýylyň içinde bir doğru maýsam şu prostoy halklaryň ýöneköy halkyň baladasyny etdi diýip aýdyp biljek. Sebäbi bu kiçi maliýe nemeler bar, kärhanalar. Kiçi işletmeler o. Kiçi kärhanalary galdyrmak üçin şolara kredit berip zat edip ýeňilrek nemeler, pisrek prosent bilen şolary avtoservis diýä, salon diýä, ýene diýä şolary kiçirek kärhanalary galdyrmak üçin şolara sponsor edip nime kömek etdi. Ýöne bilemok inni bu aslında Trump şu ekonomikany galdyrjak diýip köp agdaýady. Şu Amerikan ekonomikasyny galdyrjak prostoy adamlaryň nemelerini, bizneslerini galdyrjak, kömek etjek diýip. Biden bilemok näme etjegini. Ona bir lokan bir söz berip bir nime diýen agdyny aşga tıkladyp bir nime söz berýän da adam ýok bir. Mene diňläp görýän bolyn bir şol biziň naloglamady galdyraýmasa ýokary. Yok deme nämetjegini men biraz prognoz edip bereýin. O çyn bolmasa da. Ne ýanky Amerikan pul watýan tipografiýasy bardyr. Ýa. O gat owadan dollar watýada. O kän watýa, o обеспечениýasy ýokdur. Ne ulu programa kabul ederler. Ekologiýa diýerler, ýa ýene şoňa meňdeş o green näme diýip bir zatlar taparlar. 100 trilyonlap pul watarlar. Dünya dargadarlar. O ýani dünya sistemasyny ütgüdürler.
şol realak neme şu neme demokratların emesinde var bir yerlerde geçiyen emesi. O yaylak olacak bileme ol realak pul dünyada yok da long diyen tuğması. Basaymasan dine şu tipografi vasıp biliyede. Onun beylek devletleri ardan kredit verirler. Şeyler olmağı mümkün. Şolar realak neme geçiye analizler. Ona hani halma dağa da siz vereyim. Ne mi diyeniz şu varada sizin aytacak koyacak nemeleriniz var mı dağıtlarınız? Ben sizin lavotin hem kuvasta yurdum emedi de yurdu yaşan belet sürür değil şey Amerika'da yaşavotin da. Öyle çağırdım. Ben için şöylerin yaşayacağız grazdanıyım hükmünü sizin fikriniz bilme. Şular ýaly pikiri islerini Türkmenistanla aýdyp bilmeli de döwletine geçirilen saýlawlar bardy. Şol kandidatlar bardy, içki dünýäsine garaýşyny arkaýyna aýdyp bilmeli, şular ýaly ekrana çykyp. Siz şu pikirini aýdym bilen Trump'a ökolejek gali ya Biden sizin bolmasa ikisinem tanamda ok diýermi? Saparaga görýän zatlaryny aýtdym, men öz bilýän zatlarym aýdym. Yankışı Amerikan İksani partiyası vardı. Esası şolun arasında gidiyor. Sayılan dava da prezidentligim. Biri Republikan Parti, beyleksem Demokratik Parti. Bunların şuunki dava zenceli biraz bundan 17. yılın yanına başlanan Hasan'la Hillary Clinton Demokratik Parti'den Donald Trump'ın yankı Republikan Parti'den kandidat gorkadylaryny ine şo taýda iki güýç çapmaşyp bir topar narazylyk emele geldi. Öýke kine şular ýalda. Ýani şol zatlar şo döwürde emele gelen düşünşmezlikke öýke kine soňra gün geçtikçe, ay geçtikçe, ýyl geçtikçe köpel ahir sony ine şuun kıyadaya getirdi de berde Trump doğru mu yanlış hareket etti mi ya Biden'ınki doğru mu gep ona değerli şol iki tane partiyan arkasında duran güýçlerin çakmışygy. Men şey diýip kabul edýän. İki şahsiýetin çakmışygy da elbetde. Indi barzat Amerikan halky hakykatdan buların hemmesine yara götürmäge haky hukuky var, ullanmagydyr. Şonuň üçin Trump'ın tarapdarlary yankı öyle çağrımdan aýdyp geçen Trump'ın eden ya etjek reformalaryň arkasynda durýan adyny esasan harbylar, öňkü harbylar, pensiýa çykylar ya harby gullukda kılar. Olary şol Trump'ın eden ya edýän işi ya öňe süren deklarasiýasy has göwüne joy bolar. Ondan ol yankı Meksikadan gelen kaçaklar var, yurdun içinde kurup yatan. Bular kemeldi. O taýda yankı divar galyp geçmedi ýaly. Amerikan ölçünden hem gollady hem de Amerikan dünýäde birinji döwlet bolmaly. Beni tekrarlap goýan nokady şol Trump. Özüm siyasi taýdan bir ykdysady magnat bolan soň pul alemine ol balyk gal ýüzüp beren adam etjek işin bilýän adam onu boyun almak gerek. Şoň üçin şu mal öyle çağrıny aýdyp Biden'ın belli bir aýdan zady ýok, nämetçigini bilim zat ýerde. Ol Trump bilen deňeşdirende ol ýa-ni bir tijaretiň adamdy da. Ýok, könüden gelýän siýasatçym kanýan. Hawa, sen aýtdyň köpden bäri otur. Sen özüň aýdýan siýasatçy gazna goýýarlar puluny. Hawa, diýen şu darp neme tipografiýasy ellerinde şu Amerikanlardan çekinilýän zat şol. Şol neme odan doldur basyan maşinleri var. Ruhsat bersen men dowam edin. Yankı en şol Amerikan dünýäde iň uly güýçlügi belli bolup durda. Şumal SSR darganyndan Amerika ýeketek ene bir monster boldy da. Ne Xitayam ýetdi walidinden ýöne entek Xitaýyň güýji Amerika bilen deňleşen açuňku. Ýöne Amerika güýçlü, kuwatly, iň bir kuwatly döwlet dünýäde. Yankı Ýewropadaky bileşigen onuň ýararlary, şol sany Britan döwleti, emme ýerde höküme geçip dur Amerika. Indi şu güýç içinde şular ýaly yankı düşünmezlikler halkyň arasynda grazdan garşylykda bolsa ertekün näme bolar diýen ullukan sonra bütün dünýä öňünde durşuňku.
Ol bir dünya tertibini Rusya ise Miravoy Pariyada ustanavl dediyen ya düzüp oturan devletin öz içinde bir düzgünlük bolsa nahil bu. Şolun bolup geçipdi o şu ol Kapitolini basıp alarları ya içine girerler ol bir totallikten bolun diýip aýtsaňam boljak ya başgaçarak düşünülip janyanyň eden hereket diýip aýtsaňam boljak. Yani beyleke karşı tarafa cenayet işlerini açmağa mümkünçülük töröttü da. Girmeler yere girdiler adam. Bu torar mı şu dava, şu bolup geçen vaka bilen? Men pikir ediyen yok. Sebep Kadir ayın 20'sine bir Biden'ın inaugurasyası var. Ondan sonra näme boljak? Halk onu kabul edecek mi? Trump'ın taraftarlarının dek yatmaca olun görünüp dur. Demokratlı bulan üstünüzü. Karışmalar Amerikan cemiyeti ikiye bölündü. İçki durmuş. Orada bir devlet, bir millet bölünmezse, indi şuun kuun, şu sayılardan sonra ben ikiye bölündü deyip hesap edeyim. Bunlar iki taraf yaraşar mı? Ya da şu konflikti devam eder mi? O belli değil. Yani dünya siyasetten, iktisadiyeden şunun devletine bağlı olup köp kalıttı. Yine sol alada koyuyor. Bir topar devletler. Ben sonra açıklarım. Olu şarına kıykılık dursa kaydı verin Avrupa bärileri para harçılık verdi. Ha urşutaryança bara gelin diýen mi? Ha wonni şol men pikirimçe de ýanky bir adam adaletli bolsa, asly adaletli bolsa, şu adalatsızlyk görse janyň ýa-da. Şu adalatsızlyk görse janyň ýa hem şonu näetmeli, eýtmeli, özünün köýüni subut etmeli, özünün doğurduğunu, özünün köýünün doğurduğunu subut etmeli. Men pikirimçe Trump diýilen adam halmada gaýdyşýaly pulun içinde ýüzüp gören adam oňa pul üçin barany taý. O görünüp duranda. O taýda deme batany bir saparam däl 4-5 sapar bankrot bolup çykan adam, çykyp bilen adam. Ol hawa ne görýäňmi şu ýerde adamyny pully nädip ýasamany bilýän adamy tokoýun içine goýberseňem şu ýerde başyny alyp çykýan adam. Bankrot diýmek, inşaatlar diýmek, ýerinde noldan başlamak diýmek. Bankrot diýmek. Onuň o bular ýazatdan baş çalyp çykýan adam şu ýurdum ýene bir srok oturan bolsa, birazjyga bolsa gowladyr diýip mende şeýle bir näme barda, tama barda. Indi görýän bakýan onuň şu Trump'ın tarapdarlary şol bolup geçen zatlara sebäbi bolup geçen zatlara näradylyk döretdiler-de, näradylyk ýüze çykdy da. Sebäbi her kim misal üçin her prezident balatyr deden prezidentlige balatyr deden adam baran ştatlaryna çykyş edýär. Onu ýan bir ýyl öňünden 8 aý öňünden şeýip çykyş edip başlaýarlar, barýarlar, çykyş edýärler. Görýärler, şo ýerde halk şonu gollaýar, gollany şol ştatda. Ýan belli bolýar, şoň näçe prosenti gollajagam belli bolýar şo ýerde. 60% mi 70% mi belli bolýar. Onuň şeýdip gödüňne tutup näme edip alsaň, esasy kän milletli ştatlar barda. O ýerde de bellisi bolýar. Kimin tarapdary sen? Ýa adamlaryň çykyş edişinden, ýazyşyndan, telewizionyada, gazetlerim hemme berip durýar. Onuň şeýdip adam özüne anam dörýärdi. Şol balatyr deden adamyň prezidentligi özüne anam dörýär. Ha bu ştat maňa 70% da ses berjek eken. Onuň şol ştatyň ýaşaýjylarym, şu meselem Trump'ın tarapdary bolsa, şol ştatyň ýaşaýjylarym ýan bilýär. Näçe prosent şol prezident näme ses aljagyny. Şoň üçin hem şu gowuk turdy. Sebäbi ştatdaky ýaşaýjylaryň, ýerli ýaşaýjylaryň özleri bilýär. Şu adalatsızlyk şeýle dörenligini. Mene bir zatlara garaşmaýadym, emma şular ýaly adalatsızlygym bar eken, Amerika döwletlerine de bar eken diýip mene hayran galdym. Ýöne bu demesi olu çaryna yani Angliyada Brexit boldu da. Ha. Avrupa Birliğinden ayrıldı Angliya. Amerika'da da bir topar ştatlar birleşen yeri, birleşen ştatlar değil ya da.
o tayda da ne teksit diyalak bir zatlar bolaymasın diyen ne ayrılacak ne kanunu verca etmeseniz ayrılacak diyen ştatlar çıkar mı çıkmaz mı? Onu ol konstitutsiyada nime dilen dat antadan ayrılmaz deyip düşünýän mene. O çıkmalı haklar vardır ştatlı. Bilemek eger Biden şol yine de запрещать edip otursa dальнейшем nemeler, расследованиялары, derňewleri öňüni bökdäp otursa onun ödüne düşman köp kazanar Biden. Eger halka yol vermese ya yokarky sutlara yol vermese zatlar derňemene öňüne bökdönçlük etse, öňüne böwet bolup dursa onna halky gaty gazaba mindirer diýip düşünýän mene. Ýöne dальнейшем bu şu inaugurasiýa gutorundan soňam derňewler eger başlasa bilmedim kaç köp tadyň üssatçylar eger başlamasa adamlarda nägilelik galar. Soň ikinji gezek bul balatyrit etmediligi mümkin. Biden'ın eýäm ýaşam 78 doldy da noýabryň 20-sine 78 ýaş doldy. Nime Biden'ın onun inniki açenden 82 ýaş da inniki nime açenden 82 ýaş ondan soňam edermi etmezmi etmegen mümkin. Ýöne bu halk köp suruhatan bermez oňa. Ýöne Amerikanlaram gaty işen gereken hal Murat. Awa 70 ýaşynda prezident boljak konuşup böler. Düşündüm yumaryna. Men barda bir kısa goşaýyn, eme watandaşlar şu ýanky bir Amerikalyň öz üçinäki dawa şol biziň eme milletimizdäki bar ýal dawaly bulardy da aňyrdan gelýärdi. Bular ozal Amerika bir dowlat bolup birleşmäke öz aralaryny ýanky demirgazyk bilen gönorta uruş arasynda ýaşaýan şol serhetdäki adamlar bir-birilen uruşup gellerdi. Soňra şolar Amerikan Birleşen Ştatlaryny döretdiler. Ine sondan soň ene bularyň durmuşy geldi. Ýöne bir zat şoň gow eden işi 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny şolaryň konstitusiýasyny ýetgetme girdilmedi. Şo konstitusiýa bilen ýaşap gelýärler. Häzirki şu güne çelli şolaryň şol birinji maddasynyň ikinji punktyny, ikinji maddasynyň birinji punktyny öyle çaryn. Şo ýara götürmek baradaky punktyň üstünde dawa edipdi ýurdun içinde. Şo taýda häzir millet bir ýere gerip bilenak. Bir böyle gaýdy ýara ullanmak bolanak, ýa şunu ýygyna tawşyrmaly. Ýok beýle kadamy şo demokratiýanyň uly ýemesi, gorosy biziň elimizdäki ýara diýip aýdýarlar. Onçon üçin her öýde däşden onun avtomatam bar bolardy. Durşdy. Bar. Türkmen başty arkadagy ýokdur şonundur. Şo. Näme? Zat ýok, şon üçin hukuk tarapam şol bolup durdy. Ýa sen aýdysyň ýa sapara o döwletde bölünşik bolup bilermi? Elbetde eger Biden şo eňek bermän ödüýän tutup otursa bolar, olaň ýa-ni özüň belläp geçdi. İslamik ştatyň ol hatardan çykma ýa-da çykma haky var. Ýuridik haky var, ýöne bolarmy bolmazmy ol belli däl. Ýene diýme oly çaryny men Texas bilen gönürleşýän näberden. O Texasda de şuun gazetlerde çıkandır. Ýanky saýlaw demesine gatnaşan biri näçe kes üçün $50,000 alym diýip şey deme karar çıkarıpdyr da näme süýt. Diýmek makinatı bolan. Näme tuğ diýär de. Kimin peýdasyna bolup durar makinasy? Bilemok kimin Biden. O vermedim bolun ýöne ne şolar ýalak ýuridiski nemeler bar da. O da ýam süýt karar veren boldy. Ýam tasdiklanan neme bolýar da. Hadise bolýar da. Ne şolar ýalak zatlar bar. Ýani ýeme Trump ýöne gitjek gel. Ellerine de bur topor dosyeler var. Gaty ýanky neme wawaly.
Yani 11. sentyabrym çıkaymagy mümkündür şu tapar. O kimin gulagy wady? Ol Al-Qaeda çıktı. Onu gön neme diýerler. Onun ellerine yankı döwlet ýolbaşdy bolanda o sırlan köpden beline geçenne. Bu da attan gaçça oğlun näl Trump gara oğlunna. Ana eline bir topur kodur var. O sol sağını yankı Ukraynalı meselede vardı. Biden'ın oğlu çok taytı part biznes yürüdüp durum bir kanun zatları kayıtlı değiller yani çıkıp başladı. Oğlum var. Ol neme impeachment verenlerine şutayda bir covid başlap bir mewjalman kaşat gutorta impeachment. Her gün televizyonda şon berýärler impeachment. Neme Trump'a karşı. Bir neme edilen. Ol näme diýipdir? Sebebi mene Biden'ın balaçır etjegini bilip şonu ettirmedi ýaly Trump näme diýär Zelenski nime var Ukrayna prezidentine jang edip bana şonu batyş edenmişin ol on ýylda dokazatstwo da ýok dokazatstwo boran bolsa Trump'a bir wagt neme derdiler covid bolsun bolmasyn aýyrardylar dokazatstwo bolan bolsa on ýylatlarym tapylman hiç adam edilmediler o ýerde yapdylar impeachment'i ýöne bu soňundan covid başlandygyňdan dowam etdiler ýene nämäni covid bilen başagy bolurlar da ondan soň Trump ýerine galy dowam etdi işlemäni ýöne gaty Biden bilen çekileşikli boldy gaty çekileşikli boldy Olu çary ne şu zatlaryň barlygy ne şu at gürleşip otursa bizim absurda dedi otur şu taýda kanunyň barlygyny aňladýar da ýöne elimde hukuk wadan ýetjegme diýen diýip boranokda kimen bolsaň prezident bolsaň ýani köne prezidentim bolsaň täze boljak bolýanam bolsaň geçenem bolsaň ýani Obama'dan orta çykararlar ýa-da. O inni şu dalnyşym gelecekde näme deriňe wada eger Trump näme bilse öz başdak näme bilse şu deriňe ular dowam ettirdi bilse onda kat köp zadyň saçlarym kadýan sebäbi Biden'am göni näme oňa garşy göni impeachment näme diýerler başlaýarlar onda. O Biden'am 4-5 aydan kän oturmaz mı kanyan? Men pikirim bilemok bolun men kän Amerikanlar nemesine nemem ýatyrmak. O näme uzak oturmam mümkin sebäbi işler 5-6 aýyň içinde oturmaz mı kadýan deriňe işler üstüne açylyp gider otursa olanyň dondurulýan ýagdaýyny bilemok men prezidentlik näme wezipanyň ýöne ýerine oturur üst açylyp güne üstüne ýüklenýänçe ondan soň aýrarlar ýöne olan belli del eger Biden berip durup Biden'ın tarapdarlaryny berip durup ýanky ýokary sutlary nemelere deriňe uçlary hemme dady ýanky aýtmel böwet bolup dursalar ettirmeseler üstüne açtırmasalar onu bilemok ona şu 4 ýyl oturar dolu. Ýöne halk onu şu Trump'ın tarapdarlary ikän boyun eger öýdemok kän bir inni köýdek dagy näme gelse ikinji gerek biank aýlanyp gelýär 4 ýyldan. İkinji gerek aýtadan gelse Biden'a näme etmeýärler halk ses bermediler. Olu çaryna bu ýaşlyň ikidem garry ol ikidem boluny otak ýaşyraklary näme etmeli onu şu öz aralaryna bir zatlar näme edip ikidem bile gitse mene Amerikanlar üçin gowum kanýan ýaş täze kandidatlar gelip näme der ýalak 80 ýaşynda atyklaryny seretmeli o görüli. Trump ýaşdal 72 ýaşynda.
4 yaş var aralarına. 4 yaş tapawut edi aralarına. Ol 78, o da 74 bolýardy. Yaş değil de petli. Yeme berde bir zat barda. Yani şu Trump bilen Biden'ın özara dawasam bolsa, iki partiýan dawasam bolsa, Amerikan halkynyň özara dawasam bolsa, ol içinde galýan lokal dawada Türkmenistan şumal hiç kime gerek geldi. O da näme bolundy dünýä nazaryny da. Emma Amerikada bir zat bolsa, on ýany bütün dünýä ýetýärdi. Ziyanın peýdasy. Indi şu mahal öňkü şol Birleşen Milletler Guramasynyň netijesini döredilmegi netijesini dünýäde gurulan düzgün tertip indi şuň kun laşady. O zatlarda üns berýän döwletler ýok. Her döwlet öz etjegini, öz hokkasyny çykaryp otur. Öňkü baglanan şertnamalaryň hemmesi pozulup otur. Şol sany ýadyr ýaraglary boýunça şu 20-nji ýyl gaty agyr ýyl bol bütün adamlar emesi üçin. Bütün dünýä jemgyýeti üçin. Şoň üçin ol bizim döwletimize nähil täsir ýetirir. Bular şeýle bolsa, bizde näme bolup biler? Diktatura hasa mewjarmy ýa diktaturan gowşamagyny getirirmiş. Bir zatlar bolup bilermi, bilmezmi? Şu soraglara barda içinde men anyk we Türkmenistanyň bardy daly diýende. Ýöne şu malaýyk geçmezden şu 30 ýylyň dowamyny 30 ýyl eser dargan bäri bizim gören tarihimizde ýanky Atalogul Bushlar, ondan Bill Clinton, Barack Obama, innem ýanky bir Trump indi soňky ýylyny Biden bolup durdy. Şu Biden'a aýrsak şu beýleki şol baş prezidentiň içinde şu Türkmen üçin ýa Türkmenistan üçin alady eden ýa-da bir gollawyny görkezen ýeke prezident men bilýänim bolan Bill Clinton. Şoň döwründe niýasyň ezeneginden ýa bokurdagyny tutulup geldi de dünýä arenasynda. Ýöne şondan soň şu zatlar ýatdy. Öňem ýokdy, soňam ýokdy. Barack Obama döwründe asla Türkmenistan bağımsızlığını diýmedi bize. Trump'da da şoň ýaly. Indi bu geljek nähir bolar Biden. Şiralin bir sözü var, tanamamız olmaz bennani diýdi. Biz onu tanamaz. Näme kömek etjek bize, näme ziyan etjek. Indi bizden bir iki arasynda galan adamlar ýa millet bolup dursa, ýa ikat depşer arasynda ýaşap öler diýdi. Ol gidip ýatan ägirtlähen döwletler urşanynyň bizinki ýalkyçy döwletler ejer çekdi. Şu zatlaryň bir topar ýerde alada goýýar elbetde. Şuna mı aýtmak gerek? No. Doğru. Amerika diýme Türkmenistandan gaty uzak Almurat dürüýlene görnüne oýdyan. Ola gözlerine diýilen okmakan ýa Türkmenistan şu atlar. Yok beýdi men üçin. Olam ol ýemede ana Owganistanyň goşuny bar. Ýemede Kırgızstanyň Manasda bazıları vardı yatırılı. O şu samolyotlaryny benzin uýmaly bolanyny ýatlayan olmaklary mümkin. Olan bir ýa markini aljak bolanyna döwründe şol. Ýani samolyotlaryny benzin uýmaly bolanyny bu ýerlerde gonmalylar. Ýa-da aljak boldy. Onu vermediler de. Onun sebäpleri düşünüp ben bu kuğunun gepleşigi derler. Onu näme şu taýda jemlädim şoň kuğurlaşyp. Ýa-da bir zat aýtjak muny. Yo mene siz dinleyin idim. Siz nähile pikirde diýdim. Şu barada bir goň kalmagal bärde gitýän tesesdirlem goňum diýip jaň etdim size. Yo mene dinleýän bilema asa para dinleýän ýok. Yo mene dinleýän ok näme gaty uzak näme. Ýöne käte ýöne gulagy ýylýada. Ha para gaty uzak diýe. Dinleýän ok diýe. Adam diye yana dünya tehata zan ettim diye. Yok tehatan mağazak ettiler. Tapağı diyor kime zan edeni diymekten meselen biliyorsun da. Problem görüyorum. Ay ul döwlet dünýäni nemede oturan döwlet milletin gelmese de bildirýärler bular. Ya ähli oýunlaňam demesinde arkasında şulan gulagy gatyrak nemesinden çykypdy da. Onun özüne deler gelmesini dip görmedikdiren olmalılar käte. Şolar ýalyk tiýat diýerler, başga nemesi ýok bu. Bu dünýäň oýuny Hudaý dakladyn bilmäginden owy ýok zady.
Ay şolar ýaly ne bir Trump'ın nemeden da bir aňyrdan gelýän immigrantları ol ferhedi bolup geçýän immigrantları birazcık taýhallap tertibe getirip bir zakon boýunça kanun boýunça neme edip başlatdy. Bu kurdona minip başlatdy bir nemelen aslında bu hayat yat neme gallyrdy belneme Meksika ölen ara. Bu orta Meksika ile aralykda hayat gallyrdy. Olam näçe kilometr mene nemem yok edil metr bilen kilometr bilen habarym yok. Ýöne gaty ulu territoriýa diýdiler neme uzak. Näçe 100 kilometr diýdiler. Näçe 1000 100 mi onu neme internetde girip görün men taň. Ýöne ona da birden pul çykardy. Ýöne şu immigrasiýany birazcık tertiplemek üçin etdi. Sebäbi o ýerden men häzir size aýdyn bir 2000 ýazlyk bir görüň bereýin. 2005-nji ýyl diýen 2006-njy ýyl bir gadet çykýardy New York tarapda. Tuesday diýip her ikinji gün çykýardy gadet. Onu şonu okudum. Olin nähili gaty uly mafiyozny işler alyp barýan ekenler. Olaň duruşuna bandy ekeni. Şol graniçeden geçýänler ba. Meksika ile aralykdan. Onu okap gördüm onun duruşuna bir kitap ýazaýmaly eken. Bunu okap gördüm bolýan näme? Adamlar graniçeden bögüp geçýärler. Graniçeden geçiren üçin $3000 alýan ekeni. Onun bunu çölüň içinden çöllük de otaýlary. Asy çöllük otaydanam gije günni piyadalap ulug zat yok çölüň içi bilen belli bir barmal toçka çenni gidýän ekenler. Çağaly, çuğul, aýallar, ýeneler, urtu kim bolsun erkek bolsun garlar anny onça nämäçe dema ýalar şu ýaşraklar, çağalar ratlaryp geçýän bar ekenler. Onun adam maşynada $3000 alýan eken geçirýän adam. Onun bu şotaýak barýada näme barmal ýoluna çykyp adaşýan amolya diýe arasynda adaşyp gaýdyp ölüp gidýän amolya diýe susuz çölüň içinde. Onun ýoluny tapyp gaýdyp bir öý bar eken şo ýerde. Onun şol öý nimeniň muzyny bölüşýän eken şol öý bilen. Onun şol geçen graniçeden geçen adam onu öýdi geçirmeýär. O geçiren adam öýdi galýamşyň aňyrda. Bulary geçirip goýberýärde plan adrese barıň diýip eline deme berýär. Hat berýär plan ady plan diýe barıňda diýe şolar size kömek eder diýe. Onun bol barýan ekenlerde şol adamyň öýüne ola Meksikan adam. Onun öýüne ýatýan eken şo ýyje. Onun gije ýatýarda bu ýerlen ugrudýan eken. Başga deme tarap ştatlara tarap ugrudýan eken. Gidin dat diýip ýöne bir ýyje mihmançylyk alýan eken. O benim eline koordinatlarını adım berýändir-de näme işe ýerleşdirmek üçin. Şular ýaly spoçka bolup gidýän eken. O kak gördüm onu hayran galym bir kitap ýazaýmaly arasyna ölýän ama. Ondan soň men iderlap başladym soň bu dokumental nemelerem okap başladym. Gazetleri, telewizionyada dokumental filmlerim görüp başladym. Şu arada bolin. Soň şol bandany likwidirat etdiler diýip soň bir neme çykdy, statya çykdy. Ol bir ýürüýte edilýän duruşuna aňyrsynda duran bandy bar eken. Görýäňizmi? Ol şol ol aralyklarda ölýän hem eken. Susuzlukdan ýol ýitirip çölüň içinde. Onun öýdüňe riskde ol $3000 bermesine berýän. Öýdüm şo graniçede öňünden elinden alýan eken. Şo taýdan kim geljek bolsa, geçjek bolsa şo getirýärler şo taýy. Öýdüm gije geçmeli eken tagat 3 ile 4'ün arasynda. Oly çarymna geň zat ne Amerika gije koronda pul berýärde. Türkmenistandan çykjak koronda. Ve fedaçylykda soň içinde adam aljaklar hemme çykyp gaýtjak eline pulu bolan benne. Muttaq edäýler ha. Ay adam durmada taýdy, muttaq olaýsa. Kim çydajak o durmuşy? Ýok. Näme sen öyle çarny şol bärik Amerika gelmek barada diýende şolar ýaly kynçylyk görüp geçýärler, pul төлýärler. Eto şolar ýaly biznesi, ýöne döwlet maştabynda niýat ýola goýdy. Ol
yani teriyek kaçakçılığı, Afganistan'ın yani narkotik cisimlerini Türkmenistan'a getirip son üstünden yani transit Orsiye'den Avrupa ay qarasol daş töwerege yetiş bilen yerine uğrattılar da. Özünün sonun getirilen yemen cisimleri ana çok kupolu koştu Niyazın koşkununu patlarına sakladılar. Sonra yemek hasapçısı ne devir Alexander Jadan değil yani. O vardı Abdullah Khan Gurrun mollu 97. mi 98. yılda. Biznesmen Niyazov. Ha? Ulu biznesmen yani Niyazov yani. O bilemek näme de ululuğunu ýöne halkyny zäherledi. Hakyky. Ola dogry önüme halmara da. Halkyna bara gyrdy. Durşuna gyrdy. Biziň dagdyň duşlamyň adam almady. Yo. Ne şu adam şu triyekten yatılan nemelen çağaları köpüsü ne dilimiz düşünürüp bilmeniyorsa. Ay bu arada son bir gepleşigi däýersin mesela paraga. Şol meňe aýtjaklatlama baş triyekten bolan çağalar diýeňizde oýun. Gaty aýtjaklatlama ba meňem şo barada. Tragediyası bir. Tragediya. Gatul tragediya. Hakyky tragediya. Onu şeýle diýilen neme institut dolu dargady diýsen boljak 70-80%. Bir millet edýän maşgala. Şoň birinji ýeçekesi. O her maşgalada bir adam iki adam tiryekeş bolurdanym iýdil maşgala bolmy. Ýa. Bolan maşgalaryň bölülerde sapara indi şol bütün maşgala bollugymy ya adamsy ýurduň daşyny işläp kazanç edip ýa dena galanmyş. Hananyň maşgala. O da üstüne Nämede bir aýratyn gepleşige däýelim şu barada. Olar köpman eder. Birde gerek bolsa baş gepleşige däl. Ol çarny dena alab. Edil bara edil triyek barada gurup gepleşige delin birun. Bolar. Ya aýtmazatlar, hökman aýtmazatlar barda. Bolar. Haçan wagtyňyz bar bolsa aýdyň ine bir sapara kim şu mar ýary gije de bizde. Biz şu ýar wagt entam oturup bilýär. Beýleki Türkiýede gatnaşyp biljekler. Olarda hem gije saat 2. Ertirem ýerden turup olar işe gitmeli. Mesela para kimet pensioner. Ya mesele Trump bilen Biden olan soň çykdyk gije de bolsa. Ol çaryn. Yana iki günden näme inaugurasiýasy bar. Halkymyzyň maglumat hökmüne gitsin. Ine azat döwletiň erkin grajdanyny ine öz pikirini aýdyp otyr öyle şaryp. Şuň ýalyk pikiri biziň Türkmenistanyň 4 million ýaşaýjynyň her biri aýtmagy hakyky bolar. Biden bilen Trump'a da aýdarsaň biz giyjämiz nemetmenne şolong nemetini hatyratyna çykry edýär. Bolýa. Ana inaugurasiýa geçdin, onuň ýene bir sapar efiri däýer. Näme oturany men gurrun eder. Haçan boşrak wagtyňyz bar bolsa aýdyň, hökmen dowam edelim. Bor. Bolýan watandaşlar sag oturun saparaga öle çarynlar. Sag bolun, sag bolun.